Türkmen halkynyň milli lideri, gahraman arkadaşymyza uly hormat bilen söz berildi. Eziz vatandaşlar, hormatly adamlar. Berkara döwletiň täze eýýamynyň galkançy döwründe hormatly prezidentimiz arkadaly gahraman Serdamyň ýolbaşçylygynda dostluk we hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny ösdürmäge gönüktirilen giň meşhurly taslamalar üstünlükli durmuşlar geçirilýär. Türkmen TV-nyň çykarylýan meşhurlaryny artdyrmak hemde daşarky bazarlara ygtybar iýermek boýunça giň gerimli işler alınıp barlýar. Halkara paragyçylyk onaşmak ýylynda Türkmen döwlet konsern tarapyndan täze halkara ähmiýetli geçirjileri çekmek babat anyp barýan işler hem munyň şeýledigine aýdyň hem şaýatlyk edýär. Ugledarot seriştelerinin eğer gorlary yurdumuzda TV-ye gazy uzak möhletlen esasy eksport etmäge mümkinçilik berýär. Şunla TV-tiň döwletleriň doganyk halklaryň awadançylaryň behbitlerine laýyk gelýän Türkmenistan, Owenstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjiň taslamasy uly ähmiýetli eýýedir. Transmilli taslama Türkmenistanyň milli ýalňyş energetika toplumyny döwrewaplaşdyrmaga gönüktirilen energetika strategiýasyny durmuşa geçirmekde mühim hem ädimler. Bu taslama tutuş Sowetiň durukly ötüşine täze itergi bermäge gönükdirilýär. Geçen ýylyň 11 sentýabrynda yurdumyzyň Mari welaýatynda Türkmenistan, Owenstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji taslamasyny wajyp tapgyry bolan arkada ak ýol bilen Serhedawat Harat gaz geçirjiň guruluşyna bagdaly berilmek hem halkara derejesinde mühim wakalardan biri boldy. Şolun Türkmen owan gatnaşyklaryň taryhyny altyn harplar bilen ýazyldy. Türkmenistan we Owenstan arasynda hoşnýetli hyzmatdaşyň barhaýym ruwaşanýanyny görkezýän täze dethalar ulanmaga berildi. Mühim ähmiýetli dethalaryň guruluşyna hem bagdalyga berildi. Umuman Türkmen we Owan halklarynyň özara gatnaşyklary gadymyetden göz açalýar. Bu gatnaşyklar ägerki günni hatda berkýär. Halklarynyň bähbidine gönüktirilen taryhy taslamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Şeýle giň gerimli taslamalaryň durmuşa geçirilýär. Türkmenistanyň we Owensanyň hoşnýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryň aýdyň suwutnamasy. Durmuşa geçirilen bir mühim ähmiýetli taslamalar diňe bir oňa gatnaşyjy ýurtlaryň däle edem tutuş Sowetiň döwletleriň durmuş ykdysady ötüşine hem oňy täsir eder. Hormatly adamlar, gadarly mehmanlar. Goňşy hem Sowet döwletleriň gülläp ösmeginde ykdysady taýdan durnukly gurşu emeli getirmekde. Uly hem ähmiýeti eýe bolan Türkmenistan, Owenstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjiň uzunlygy 214 kilometr bolan Türkmen bölegi Edirmen gaşlamy tarapyndan üstünlük durmuş geçirildi. Bu hem bolsa uzunlygy 153 kilometr bolan arkadan ak bolan Serhedawat Harat gaz geçirjiň Owensanyň Harat welaýatyna barýan Nowatdaky tapgyryny dowam etdirmek işleriniň şaýady bolýar. Arkadaly gahraman Serdam tarapyndan bir taslaman durmuşa geçirmek üçin bir madde nizamlaryň binýat döredildi. Taslamanyň guruluşy 200'den olarak täze ýarky zaman kuwwatem texnikalar bilen üpçün edildi.
bir tatlamanın kuruluşuna owan araýatlarym işe şekiller. Şeyden bir tatlamanın doğru durmuşu. Geçirme bilen owan halk üçin täzem iş orunlary döre. Her yer owan sany ortaça 1 milyard Amerikan dollaryna owra firişlere gelip gowşar. Munuň özüne bir Türkmen owan gatnaşyklığına däl. Eýdem sewitem öz oňy täsirini ýetirir. Şoň orada bir taslamalar umumy maksada. Bizim yurtlarımızın uzak möhletden ötüşüne kuvvat itergi vermeye ve sevitte durmak ötüşü üpçün etmeye niyetlenen. Buralardan peyda olur. Türkmenistan'la Ovanstan'ın arasında iri meşhurlu taslamanın durmuşu geçirmeye katnaşan için edermen gâslarını da şeyden bir taslaman. Kullanmayım onu amala aşırma katnaşan için owan hem tarafına minnettarlık bilir ya. Oy Türkmen owan halkların arasında doğun katnaşık var. Hemişe güller etsin. Hormatly adamlar, eğer olsa Türkmenistan, Owanstan, Pakistan, Hindistan gaz geçirici taslamasının vacip tapkır olan arkadan ak yolu bilen serhadavat Hırat gaz geçiricinin Owanstan'ın Hırat vilayetine baryan Novataki tapkırına ak bata berýär.